Türkmenabad şäherinde nagt pul çygarmak üçin niýetlenen bankomatlaryň sany azaldyldy. Şäherde galan bankomatlaryň öňünde ýene-de nowatlar döredi. Türkmenabadyň dürli ýerlerinde öňden bäri bar bolan bankomatlaryň ençemesi sökülip aýrylypdyr. Netijede şäherde nagt pul çekip bolýan bankomatlaryň sany we iladyň pul çekmek üçin mümkinçilikleri azalypdyr. Bu barada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysy hem çeşmeleri maglumat berdiler. Gazakly ýeri bir näçe banklaryň içinde kart kasagyňdan nagd pul çykaryp bolar ýaly bankomatlar ýok. Bankyň administrasiýasy üçin bankomatlar bar. Emma olar ilat üçin el ýeterli bolmadyk ýerlerde bankyň içinde ýerleşdirilýär. Dip Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy 1-nji noýabrda gurrun berdi. Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň maglumatlaryna görä häzirlikçe şäheriň diňe geofizika we ýüpek egrijiler etrapçylarynda ýerleşýän Senagat bankynda hemde Zerili köçesinde ýerleşýän Daýhan bankynda bankomatlar bar. Liwap Pato Önümçilik Birleşigine bankomat bardy. Ikinji kiçi etrapçanyň we 3-nji kwartalyň ýaşaýjylary şol ýerden arkaýyn nagd pul alyp bilýärdiler. 2 aý mundan ozal ony hem aýyrdylar. Dip şäheriň ikinji etrapçysynyň ýaşaýjysy aýdýar. Yerli çeşmeler şäheriň ýene bir näçe ýerinde ilat köpçüliginiň pul çeken bankomatlarynyň köpüsiniň ýok edilendigini, bank işgärleriniň hem munyň sebäbini düşündirmeýändigini aýdýarlar. 72-nji döwlet dukanynyň öňündäki Yelena Sewda merkezindäki bankomat hem aýryldy. Inni birinji kiçi etrapçanyň ýaşaýjylary şäheriň çetindäki Liwap Sewda merkezindäki bankomatlardan nagd pul almak üçin gitmeli bolýarlar. Emma ol ýerde de elmedama oly nowatlar bar. Dip 1-nji etrapçanyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bankomatlaryň aýrylmagy bilen bagly ýagdaýy we onuň sebäplerini anyklamak üçin Türkmenabadyň häkimliginden we şäherdäki banklaryň wekilleri bilen resmi görnüşde habarlaşmak boýunça synanyşyklary netije bermedi. Emma azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan Türkmenabad şäher häkimligindäki çeşme häkimligiň we güç edaralarynyň işgärleri üçin puly nagtlaşdyrmakda hiç hili kynçylygyň ýokdugyny aýtdy. Muny Türkmenabadly polisiýa işgärleri hem tasdiklady. Nagd pul gyçylygy bolsun ýa-da bolmasyn ilki hatarda welayet MHM bölümindäki bankomat puldan doldurulýar. Dip Türkmenabad şäheriniň polisiýasyndaky çeşmeýler. Türkmenistanda aýlyklar pensiýalar we kömek pullary bank kartlaryna geçirilýänligi sebäpli puly nagtlaşdyrmak ilad üçin zerurlyk bolýar. Nagd bolmadyk hasaplaşyk usullarynyň ösmedik ýurtda esasan nagd hasaplaşyk saklanýar. Puly nagtlaşdyrmakdaky kynçylyk adamlaryň azyk satyn almak, jaý we jemaat hyzmatlaryny tölemek ýaly ukyplaryny töwekkül çyrgasyna talýar. Şunlar yerli ýaşaýjylar öz puluny, zähmet haklaryny we pensiýalaryny nagtlaşdyrmak üçin dürli ýollary gözleýärler we hatda goşmaçy çykdy jetmekden hem el çekmeýärler. Etrap şäher we vilayet häkimliklerine işgärler üçin ýörüýte bankomatlar goýuldy. Kardeşlerimiz öz ýakynlaryna ýa-da tanışlaryna bu bankomatlardan aýlyk haklaryny nagtlaşdyryp bermek hyzmatyny hödürleýärler we her bank kartynyň çykarylan pul üçin 30 manat meşburuna hyzmat hakyny alýarlar. Dip Türkmenabad şäher häkimligindäki çeşme gurrun berdi. Pul çekmek üçin köpçülük ýerlerinde içi pully bankomat gözlemekden başga mümkinçilik bolmadyk raýatlar uly nowatlarda durmaga mejbur bolýarlar. Senagat we Daýhan banklarynyň öňünde geçen aýdan bäri uly nowatlaryň emele gelýändigini yerli çeşmeler gurrun berýärler. Olaryň sözlerine görä bu banklarda bankomat bar hem bolsa pul günde goýulmaýar. Nagd pul üçin ýene-de uly nowatlar emele gelýär. Her hepde diýen ýaly 2 gün nagd pulu nowaty duran adamlardan emele gelen uly toparlary banklaryň öňünde görmek bolýar. Adamlar daňdan sagat 4-de eýem nowaty durýarlar. Mundan gadanç edýän adamlar hem ýene canlanyp başlady. Dip çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda nagd bolmadyk tölegleriň el ýeterliligi ören gowşak sowda we tölek terminallary köp ýerde asla ýok. Bolsa da talaba laýyk işlemeýär. Şeýle bolsa ýurtda bankomatlaryň sany ýyl-ýyldan azaldylýar. Merkezi bankyň web saýtyndaky resmi sanlara görä, häzirki wagtda tutuş ýurt boýunça jemi 2141 sany bankomat bar. Olaryň köpüsi Aşgabatda ýerleşýär. Resmi maglumatda da bankomatlaryň sanynyň soňky ýyllarda azaldylandygy görkezilýär. 2020-nji ýylda 2198 sany bankomat bolan bolsa, 2024-nji ýylyň ýanwaryna çenli 53 sany bankomat ýok edilip, olaryň sany 2145-e ýetipdir. Resmi maglumatda şu ýylyň başyndan bäri ýurtda bankomatlaryň ýene 4-üsiniň azaldylandygy görkezilýär. Ýöne Merkezi bankyň resmi maglumatynda bankomatlaryň sanynyň azaldylmagynyň sebäpleri we bankomatlardaky pul gytçylygy agzalmaýar.
Daşow welaýatynyň Boldumsaz etrawyna 30-njy oktýabrda günnüýde bolup geçen ýol ulaw hadisasyna 6 adam helak boldy. Şonun bir hepdeň Türkmenabadda bolan ýol hadisasyna 25 ýaşarnak bir erkek adam agyr yaralandy. Ol Sewit hastaxanasynyň reanimasiýa bölümine bejergalýar. Hadatlyk radiosynyň Boldumsaz etrap polisiýa bölümine çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, Daşow Saparmat Türkmenmaşy gary ýolunyň üstünde bolup geçen ýol helakçylygyny 2 ýeňil awtolog bir-birine pet-pet bar burýar. Daşow tarapdan barýan Lexus kysymly ýeňil awtolog bilen Saparmat Türkmenmaşy etrawynyň gelýän Toyota Camry kysymly ulaw pet-pet çakışdy. Lexusda 4 adam çakışmada ulawyň partlamagy netijesinde wakanyň bolan ýerine helak boldy. Toyota Camry ulawyny jem 5 adam bar ekeni. Şolardan sürücü we onuň gapdalynaky ýolog çöldi. Diýip polisiýanyň ýol ödäwçiligi gullugynyň Boldumsaz etrap bölümine Çeşme Hadatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu hadise Boldumsaz etrawynyň Günbatar böleginde Daşow Saparmat Türkmenmaşy gary ýolunyň üstünde bolup geçýär. Çeşmeniň sözlerine görä Lexus kysymly awtologyň iýesi Saparmat Türkmenmaşy etrawynyň ýaşaýjysy bolup ol bu ulagy 2 gün ozal satyn alan ekeni. Bu ulagyň iýesiniň ulaw dolandyrmak tejribesi ýok. Sürücülük şahadatnamasyny hem satyn alypdyr. Ol orşetdi işläp gelip Lexus satyn alypdyr. Ýygyny ýaş çağalar garly. Diýip polisiýada çeşme aýtdy. Ýerli sürüjüler Daşow Saparmat Türkmenmaşy awtomagistraliniň hiliniň ýaramaz bolanyny, bu ýolda çukonoklaryň ulaglary ýoldan çykarýanyny aýdýarlar. Bu ýoly 2 maşin zordan sygyar. Ulag sürüjüleri çukonoklardan ýaňa ýollarda tekil ýol gözläp, ýol ulag hadisalaryna sebäp bolýarlar. Diýip sürüjüler aýdýar. Bu hadiseden bir hepde çemeti olaly 23-nji oktýabrda Liwapol ýatynyň Türkmenabad şäherine bolup geçen aýry başga ýol ulaw hadisasyna piýadalary niýetlen geçirgeden ýörep barýan 25 ýaşarnak bir erkek adam ýeňil awtologyň kakmagy netijesinde agyr yaralandy. Bu waka Türkmenabad şäheriniň 3-nji kwartalynyň golaýyny Saparmat Niýazow köçetiniň ugruna bolup geçýär. Ak renkli bir maşin piýada geçilgeden geçip barýan bir erkek adamy kakdy. Ýaş ýigit agyr yaralandy, zordan demalýardy, asfalt gana boýaldy. Diýip Türkmenabadda aýdýar. Şaýatdyr wakanyň bolan ýerine desine tiýil kömek gullugyny çagyrypdyrlar, ýöne tiýil kömek wagtyna gelip ýetişmendir. Ýol hadisasyna sebäp bolan ulagyň sürüjüsi desine ulagdan çykyp asfaltyň üstünde ýatan oglanyň ýagdaýyny gördi we şok boldy. Sürüjü we beýleki adamlar desine tiýil kömege jaň edip başladylar. Yarım sagat ýaly garaşyldy. Ýöne tiýil kömek gelmedi. Biçare oglanyň her näme bolsa çöregi bitin eken. Polisiýa işgärleri gelenden soňra yaralanan adamy ýol hadisasyna sebäp bolan ulaga mündürüp travmatologiýa bölümine alyp gitdiler. Diýip bir şaýat aýdýar. Asfaltyň ýüzündäki ganary desine aýyrmak üçin ikinji etrapçanyň jemaat gullugynyň işçilerini arasalaýyş işlerine çekdiler. Diýip beýleki bir şaýat gurrun berýär. Türkmenabad şäher polisiýa bölümine Çeşmeniň sözlerine görä yaralanan adam şäher kesilhanasynyň reanimasiýa bölümine geçirilipdir. Ýol hadisasyna sebäp bolan sürüjüniň ökbaly häzirlikçe ma'lumnäl. Hadatlyk radiosu ýol ulaw hadisalary boýunça Daşow hem de Liwapol ýatlarynyň ýerli häkimetlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýol ulaw hadisalary boýunça statistikalary çap etmeýär. Döwlet media serişdeleri ýurtda bolup geçen ulaw helakçylykları barada habar bermeýär. Hadatlyk radiosynyň habarçylary diňe 2023-nji ýylyň özünde ýurdun türlü sebäplerine bolup geçen adamdan 15 sany ýol ulaw hadisalary barada habar berdiler. Bu hadisalarda 14 adam helak bolup bir topar adam yaralandy. 2022-nji ýylyň degişli döwürlerinde deňeşdirilene geçen ýylyň dowamyna ýol ulaw hadisalary barada habarlar hassa ýygjymlaşdy. Mary vilayatynyň Bayramaly etrabynda bilim işgärlerinden, mektep okuwçylaryndan we çağlar baglarynyň işgärlerinden her aýda haýır sahawat üçin pul tapşyrmak talap edildi. Orta mektep mugallimleri we beýleki işgärleri, ýokary klass okuwçylar, çağlar baglarynyň işgärleri hemde garawullary her aýda haýır sahawat üçin 20 manatdan pul tapşyrmaly bolarlar. Adatlyň Mardak habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Bayramaly şäherindäki mektepleriň okuwçylarynyň enatalary bu nowatdaky pul tutumlaryndan nägile bolýarlar. Biz her aýda 20 manatdan pulu nämäniň haýyr sahawatyna bermeli. Häzir biziň özümiz haýyr sahawaty mätäç. Kiçik klassy hem bir çağamyz okuýar depderine dürli renkli kagyz galymna pul tapamdyk. Howa salkynlady. Gyşyna giydirmäge ýyly eşigi ayakkabı ýok. Biz çağalarymyzyň iýjegini we giyjegini alad edip ýaşaýarys. Diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen enatallar sorulýan puluň nähili maksatlar üçin sarp ediljegi barada özlerine düşündürüş berilmeýänligini aýdýarlar.
Bular her ayda 20 manat talap edýärler. Käşkä orta mektebe gatnaýan we gyş eşigi bolmadyk kiçi okuwçy çağalara eşik satyn alyp berjek diýseler ol başga gurrun bolardy. Emma bize hiç bir zat düşündürmän diňe sagabata 20 manat getirdi ýerler diýip ene janygyar. Käbir çağalaryň enatasy agyr gözerany sebäpli hojalygyny zordan aýlaýandyklaryny aýdyp pul bermekden ýüz öwrýärler. Emma mektep işgärleri özleriniň hem pul tapşyrmaga mejbur edilendigini aýdyp pul tapşyrmakdan ýüz öwrýän enatalara duýduruş berýärler we öz çağalaryna ziýan ýetirmezlige ündýärler. Ma'lumlar enatalara 20 manat vermekden boyun gaçyryp ulu sınıflarda okuyan çağalarına ziyan yetirip biljekdigini çärik jemlenenne we attestat alynanna yaramaz wakaların ýokary kuzaýyny girmekde ulu begat bolup biljekdigini duýdurýarlar. Şeýle de ulu hepdelik lineykalarda mektep direktorynyň pul berip bilmedik okuwçylaryň atlaryny okajakdygyny çağalara aýdyp şol puly nireden tapsaň tap diýip çağalary okuwçylaryň arasynda kemsidýärler. Diýip ýene bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda mektep okuwçylaryndan dürli maksatlar üçin ýyllar boýy pul ýygnalýar. Mundan öň döwlet garamagyndaky mektepleri awatlamak, agaç ekmek, okuw üçin esbaplary edinmek, mugallimlere sowga satyn almak, prezidentiň portretlerini çalışmak we kitaplaryny satyn almak ýaly zatlara okuwçylardan ýyzy giderli pul alınıpdy. Soňky 2 ýyl bäri käbir büdjet edaralarynyň işgärlerinden Gurban Gulyberdi Muhammedowyň adyny göterýän Haýyr Sagawat fondunyň hasabyna pul tapşyrmagy talap etmek tejribesi ýola goýuldy. Şu günler marda bilim edaralarynda ýygnalýan we maksady anyklaşdyrylmadyk 20 manatlyk Haýyr Sagawat goşundy işgärlere agramsalýar. Alyan aylygym onsuzam hojalygymy eklemäge däl özüme de ýeten ok paty ýygymna pul tapşyrmaly. Ine şugundur köwlemänet pul tapşyrmaly. Innem Sagawat diýip bir zat tapdylar. Oňa da aýda 20 manat tapşyrmaly. En gowsy işten çykmaly, daşary ýurtlara gidip zähmet çekip hojalygymy eklemeli. Dip Marinyň çağalar bagynyň garawuly gurrun berdi. Döwlet idara karhanalarynyň işgärlerinden ýyllar boýy ýygyderli görnüşde pul ýygnalýar. Büdjetçiler owa hojalyk işleri üçin öz aýlyklarynyň pul tapşyrmaly bolýarlar. Şeýle de prezidentiň portretlerini, döwlet baýdaklaryny we her ýyl üýtgäp durýan resmi propaganda şygarlaryny satyn alyp asmak üçin maliýe goşmaga mejbur edilýärler. Emma soňky ýyllarda köçelerde we öýme-öý aýlanyp dilekçilik edýän köpçülük ýerlerinde hapa çereklerini dörýän adamlaryň şol sandy çağalaryň sany köpelýär. Mektep okuwçylary köplenç adyk we okuw esbaplaryny satyn almak üçin pul dileýärler. Ýurtdaky garyplygy we halk köpçüliginiň durmuş derejesiniň petelendigini görmezlige salýan türkmen ýolbaşçylary soňky ýyllarda Haýyr Sagawat retorikasyny güýçlendirdi. Orsiýetiň gatışmagy we saýlaw galyplyklary baradaky aýplamalara garamazdan Moldowanyň günwatary tarapdar prezidenti Maja Sandu ikinji möhlete prezident saýlandy. Onuň ýeňşi ýurdun Ýewropa Birleşigine goşulma uğrunaky ýoluna äden aýgatly ädim boldy. Kesleriň tatsan ählesiniň sanalmagy bilen deslapky netijeler sanynyň 55,5% golay ses alanlygyny. Onuň Russiýa bilen dostlukly gatnaşyk saklayan karşıdaşı Aleksandr Stoyanovlyň 44,5%-den gowrak ses alanlygyny görkezdi. Moldova sen ýeňdiň diýip Sandu 4-nji noýabr güni ýerden aýtdy. Ediz Moldowalılar, siz bugün tarih kitaplaryna ýazylmagy münasip demokratiýa dersini berdiňiz. Siz bugün Moldowany halas etdiňiz. Biziň mertebeli geljegi saýlamakdaky seçkimizde hiç kim utulmady diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Moldova sanlygyň ilkinji möhletini 2022-nji ýylda Ýewropa Birleşigine dalaşgar statusyny aldy we şu ýylyň başynda günne gorgonçysy. 2022-nji ýylda Russiýanyň sebäpsiz soşuny sedewar bolan Ukraina bilen bir ýaran bolup Ýewropa Birleşiginiň Russiýa garşy sanksiýalar düzümine goşulandan soň Birleşige goşulmak gepleşiklerini açdy. Günwatar liderleri sanlygyň ýeňşini gutladylar we munyň Moldowanyň Euro-Atlantik integrasiýasyna barýan ýoluny giňeltmäge kömek etjekdigini bellediler. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen X platformasynda ýerleşdirilen beýanatyna saýlawda gazanylan netijeni gutlady. Gadyrly Maja Sandu, şu gijeki ýeňşiňiz bilen gutlaýar. Bu saýlawda ýüzbeýiz bolan syýnaglaryňyzy ýeňip geçmek üçin seýrek duguşýan guzur gaýrat gerek diýip
von der Leyen yazdy. Moldova hemde onun halkı üçin Ýewropa geljek uğruna işlemegimi dowam etdirmäge şart dep ol sözüniň üstüne getirdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski hem sandugyň ýeňşini gutlap X platformasyna Moldowalaryň günwatar integrasiýasy uğur boýunça aýgatly karary gelenligini aýtdy. Maya sandugy Moldowada geçirilen prezident saýlawyna gadanan ýeňşi bilen gutlaýar. Ukraina Moldowanyň halkynyň Ýewropa saýlawyny gollaýar we öz hyzmatdaşlygymyzy berkitmek üçin bilelikde işlemäge taýýar dep Zelenski aýtdy. Fransiýanyň prezidenti Moldowanyň Ýewropa Birleşigi ýoluny berk gollaýan Emmanuel Macron X'ta sannugyň gadanan netijesini gutlap, demokratiýa ähli päsgelçiliklerden we öwrümlerden üstün çykdy diýdi. German kansleri Olaf Scholz X'den beýanatyny sandugyň Moldova Respublikasyny kıyın ýurda sagaman alyp barýanlygyny we öz ýurduny Ýewropa uğruna çykaranlygyny aýtdy. Biz bu meselede Moldowanyň ýanyny durýar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Polşanyň premier ministri, Ýewropa Geňeşiniň öňkü prezidenti Donald Tusk, Moldowanyň günwatar goňşusy, Ýewropa Birleşiginiň we NATO'nyň agzasy Ruminiýanyň premier ministri Marcel Ciolakou hem sandugy ilkinji bolup gutlanlara goşuldy. Moldowanyň köp bölegi ta ikinji jahan uruşy gutarýança Ruminiýanyň bir bölegi bolupdy we köp Moldowaly Rumin raýatlygyna hem eýe bolup durýar. Bu olary Ýewropa Birleşigine erkin seýahat etmäge we ol ýerde işlemäge mümkinçilik berýär. Russiýa taraptar sosialistler tarapyndan gollanýan öňkü baş prokuror Stoyanoglu uly şäherlerden we Moldowanyň günwatar diasporasyndan berilen sesler sanalýan wagtyna öňe saýlanýanlygy aýdylanyny öz taraptarlaryny köşeşmäge çagyrdy. Demokratiýa ilkinji nowatda netijäni kabul edip bilmek üçin kämillik diýmekdir diýip ol aýtdy. Merkez saýlaw komissiýasy saýlaw gatnaşygyň 54 göterimden geçenligini, onun birinci tapgyra garanyňda has güýçli bolanlygyny we 2020-nji ýyldaky prezident saýlawlaryndan has ýokary bolanlygyny habar berdi.